Türkmen häkimetlerinin koronavirus aladalarynyň fonunda Aşgabatyň uly toý mekanlarynda toý tomolary gurnamak ýatyrylan bolsa-da, hususy ýeçilikdäki restoranlar, kafelerde uly bolmadyk dabaralary geçirmek henüz hem dowam edýär. Lewawyň mektebe çenli ýaşly çağlarynda COVID-19 boýunça köpçülikligiň barlyglar geçirilýär. Russiýadan Türkmenistana dolanmak isleýän türkmen raýatlary özlerine hiç ili kömek edilmeýändigini habar berýärler. Lewapda un we ýağ satyn almak üçin täze resmi namalar talap edilip başlanan mahaly Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan Türkmen portal neşri ýurtdaky adyk gytçylygynyň ýürüýte matlap bilen döredilýändigini aýdýar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri häzirki wagt toýlary diňe Türkmenbaşy şaýolunyň ugrunda ýerleşýän toý mekany restoranynda ýa-da köp gatly jaýlaryň arasynda gurnalan çadyrlarda geçirip bolýandygyny habar berýär. Şol bir wagtda ol doglan günýaly uly bolmadyk dabaralary hususy eýçilikdäki kafe we restoranlarda bellemäge henüz hem ruhsat berilýändigini aýdýar. Maşallar tarapyndan dolandyrylýan kafe we restoranlar gije saat 22:00-dan soň hatda gije de işleýär diýip gizlinlik şertine söketdeş bolan habarçy 13 aprelde gurrun berdi. Adatlyň Lewapdaky habarçysy bolsa mektebe çenli ýaşly çağlarda COVID-19 boýunça köpçülikligiň barlyklaryň geçirilýändigini we bu çäräniň 16 aprelde dolu tamamlanjakdygy barada maglumatlaryň bardygyny habar berýär. 12 aprelde Dynç günüdigine garamadan welaýatyň Farab, Sayat, Çärjek etraplarynyň we Türkmenabad şäheriniň orta mekteplerinde okuwçylardan analizleri alyp barlyklary geçirdiler diýip gizlinlik şertine söketdeş bolan Lewaply habarçymyz 13 aprelde gurrun berdi. Ol barlyklary geçiren saglyk işärlerine salgylanyp 16 aprelden başlap Türkmenistanda welaýatlaryň we etraplaryň arasyndaky ýollaryň açylyp herekete ruhsat berilmegine garaşylýandygyny hem aýtdy. Ýöne bu maglumaty degişli türkmen häkimetlerine tasdikletmek ýa inkar etdirmek başartmady. Bu aralykda Azatlyk radiosu bilen Russiýadan habarlaşan türkmen raýatlarynyň ençemesi pandemiýa sebäpli girdilen syýahat we uçur çäklendirmeler sebäpli özleriniň Russiýada galandy Türkmenistana dolanmaga kömek etmek sorap degişli türkmen häkimetlerine edýän haýyşlarynyň netije bermeýändigini aýdýar. Gydygyň liniýa açdylar. Oňa da her gün jaňa diýät eýäm 3 hepde bäri garaşyň diýip jogap berýärler. Şeýlede Moskwada koronavirus barlygyndan geçip spravka almaly, onsoň uçurjak diýärler. Haçan geçmeli diýilen soraga şol meseleni çözüp oturýarsyň jaňa ders diýip jogap berýärler. Indi 3 hepde bäri söz berip gelýärler. Biz 6 adam töweregi ýöne ýurduna dolanasy gelýän başga da raýatlarymyz köp diýip gizlinlik şertine söketdeş bolan türkmen raýaty 13 aprel beren maglumatynda Moskwadaky türkmen ilçihanasynyň hem şol bir zady tekrarlaýandygyny gurrun berdi. Ol häzirki wagt ýanlary bilen Türkmenistandan getiren pul serişdesiniň hasabyna günlerini görýändiklerini, ýöne onuň hem gutoryp barýandygyny aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Türkmen resmileri aňyrdan pul uğratdyryň diýärler. Ýöne biz student bolmanymyz üçin Western Union'dan hem pul uğratdyryp bilemzok. Kartymyza da pul okladyp bilemzok. İş tapylsa işleýäs, tutulmajak bolup gizlin işleýäris, näme etjegimi de bilemzok diýip türkmen raýaty aýtdy. Beýlep geçdik bu habar yüzlerce Türkmenistanlynyň daşary ýurtlardan Türkmenistana dolanyp bilmeýändigi barada peýda bolan maglumatlaryň ýygyny prezident Berdimuhammedowyň pandemiýa sebäpli daşarda galan raýatlary goldamagyň möhümdigini aýdan mahalyna gabat geldi. Muňa garamazdan türkmen häkimetleri koronavirus bilen bagly ýurtda we dünýäde bolup geçýän ýagdaýlar şeýlede daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň anyk ykwaly barada hiç zat aýtman gelýärler. Bu habarlaryň fonunda Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy ýurtdaky hereket çäklendirmeleriniň azyk haritlarynyň gytçylygyna täsir ýetirýändigini aýdyp, welaýatda un we ýağ satyn almak üçin täze resmi namalaryň talap edilip başlanandygyny habar berýär. Indi raýatlar döwlet tarapyndan berilýän ýagy we uny satyn almak üçin talondaky adamlaryň sanawyny we ol adamlaryň diýerdigi baradaky tasdiknamany alyp degişli resmiýlere tapşyrmaly edildi. Ýagny lukmanlardan spravka etrap geňişliginden hat almaly we soňra etrap sowda edarasyna tasdiklatmaly. Şondan soňra şol raýaty bir aýda diňe bir sapar 3 kilogram un we 1,5 litr arasalanmadyk ýag beriler diýip habarçymyz 13 aprelde gurrun berdi.
Şol bir wagtda ilatyň döwlet dukanlaryndan un we ýağ satyn almagy bilen bagly täze talaplar güýje girdilen mahaly Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan Türkmen portal neşri azyk gytçylygynyň ýürüýte matlap bilen döredilýändigini aýdýar. Adamlar dünýädäki ýagdaýa seredip serketleriň ýapylmagy sebäpli azyk we senaga derur harytlary bilen üçünçüligiň bet edilmeginden alad edip başlaýarlar. Defitsit ýagdaýy emel usulla döredip, geljege ähtiýaç bermegi finansiýarlar. Käbir adamlar şu meselesini öz maksatlaryna ýetirmek üçin gural hökmüne ulanyp, şuňa meňzeş ýagdaýy bilkaslaýyn çiğşirýärler. Diýip hökümete ýakyn neşir belliýär. Türkmenistanda importa çalışmak maksatnamasy bir neçe ýyl bäri işleýär. İçerki telekeçiler we ýurtdaky kampaniýalar giňerimde ýeterlik mukdarda önüm we derman önürýärler. Diýip Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan neşiriň 11 aprelde çap eden videosunda öňe sürülýär. Neşiriň bu maglumaty ýurtda indi 3 ýyla golay wagt bäri dowam edýän adyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň pandemiýanyň fonunda hassa güýçlenen mahalyna gabat geldi. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurt raýatlarynyň çäkli möçörde satylýan adyk önümlerini satyn almak üçin ir saat 5-de nowatda durup başlaýandygyny we dukanlaryň öňündäki adamlaryň ýüzden geçýändigini ýygyderli habar berýärler.